Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünya türkmenleriniň nobatdaky sanyny Beýik Seljuk döwleti barada söhbetdeşiň dowamyny dinleyijilerimiziň dikkatini ýetirýäris. 11-nji asyryň ortalaryndan ta 13-nji asyraçyn häzirki Türkmenistanyň çägini hem öz içine alan 104.000 kilometrlik territoriýada hökm ýürüden Seljuk döwleti taryhda iz galdyrdy. Taryh çeşmelere görä Oğuz türkmenleriniň kynyk tiresinden bolan Seljuklar Togrulbegiň we Çagırbegiň ýol başlygyna esas paýtagtlarynyň biri häzirki Türkmenistanyň çägindäki gadymy Merw şäheri bolan Beýik Seljuk döwletini esaslandyrdy. Geçen gepleşigimizde Seljuk döwletiniň ýörgünli dili barada gurrun etdik. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally gatnaşýar. Hudaýberdi, Seljuklar döwrüne başga nähili taryh şahsiýetler, şahyrlar ýa siýasatçylar öňe çykýar. Seljuk wezirlerinden bolan Nizam-ı Mülk barada türkmen çeşmelerine meselem näýli maglumatlar bar? Türkmen çeşmelerine Nizam-ı Mülk barada bir näçe maglumatlar bar. Ol Alp Arslanyň hemem Mälik şanyň döwrüne wezirlik edipdir. Iň ahyrynda da şol Mälik şanyň döwrüne ol köşkden kowulýar. Muňa Nizam-ı Mülk gatyga ýanypdyr. Şondan uzak wagt geçmänem Mälik şada helak bolupdyr, Nizam-ı Mülküň özü de helak bolupdyr. Şol aýrylyk ol ikisine de gaty agyr degipdir. Onuň Nizam-ı Mülkden Siýasatnama diýen düýpli eser galypdyr. Ol eser guturulmadyk eser diýilip çaklanýar. Sebäbi eski bölekleri guturulmadygy meňdiýär. Şol eserine de şol Seljuklar barada, Oğuzlar barada şeýle de öz töweregindäki Merkez Aziýa bilen degişli, hem häzirki Iranyň çägi bilen degişli gaty ummasyz köp maglumatlary aýdyp geçýär. Şolaryň bir takyk atma-at görkezip beýan edýär. Ine şol uly ýadygärlik bar. Şoň bilen birlikde şol Marda ýaşap geçen şahyrlar barada ýa-ni aýtdyk. Şolar gaty köp. Olar onlarça, belki de 100 olay vardır. Egerde şol döwrüň edebiýaty diklense, onda ol biziň soňky türkmen edebiýatymyza bir barabar bolan uly möçürdäki meden miras bolardy. Şol şahyrlaryň köpsi Merwezi diýen lakam alypdyrlar. Meselem Abul Abbas Merwezi, Masud Merwezi, Muhammed ibn Salih Merwezi, Khirasi Merwezi, şeýle gidýär, Kaýsy Merwezi diýär. Şol belli şahyrlardan biri hem uly alim hasap edilýär. Olardan iň soňkulardan biri Emir Müwezzi. Emir Müwezzi Sultan Hanjar döwrüne ýaşap geçýär. Sultan Hanjar ony gaty halýar eken, gowurýar eken. Olar bile işleşipdirler, belki de bile pikirdeş bolandyrlar. Müwezzi'niň şol Sultan Hanjara bagyşlan eserlerim bar. Ondan bir gedek Sultan Hanjar onun men ölemden soň ýazjak elegiýany maňa häzir ýazyp görköz diýipdir. Şonol mesele mene şeýle elegi ýazypdyr. Men muny kitapdan okuyan, bir elbetde asl nusgasy fars diline, bir türkmen diline sözmesiz terjime edilen. Bar meniň demir dowanymy getir geýneýin. Bu iş meniň başyma gelipdir, özüm tagalla edeýin. Elimde gurzym, egilimde galkanym barka, men Irak ýurduny öz janymyň hataryna satmaryn. Ne şolar ýarrak ýazypdyr. Soň ýene de bir rubagysyna beýik adamlar ölmeýärler. Ol Sultan Hanjar dünýäni eýeledi, innen başga bir dünýäni eýelemege gidip barýar diýip Sultan Hanjar ölünden soň kyýazjak elegiýasyny öňürtü ýazypdyr. Entek Hanjar diýir wagtynda ýazypdyr. Ine şolar ýaly eserler bar. Ol bir giden uly medeniýet, şonuň bilen birlikde ýene bir bellenmeli zat bar. O da Umar Hayyam. Umar Hayyam belli matematik, astronom. Ol yer bilen aýyň aralygyny ölçäpdir. Özüm iň bir soňky maglumatlary görä has takyk ölçäp bilen adamlaryň biri bolupdyr. Ol yer bilen aýyň aralygyny bir näçe gedek ölçäpdir. Yüzlerçe gedek ölçäp şeýdem hakykata ýakynlaşyp bilipdir. Ol Mardak observatoriýada işläpdir. Soňra ömrüniň ahyrky bölegini poeziýa bagyşlapdyr diýilen gurrun bar. Şoň bilen birlikde Marda kitaphanalar bolupdyr. Gaty baý kitaphanalar bolupdyr. Yakut diýip bir geografiýaçy, siýasatçy
Marin kitaplarını gaty tarifliye, öwüye hem olaryň aşy baýdygyny aýdýar. Şonuň bilen birlikde şol çeşmelerin dünya ilmine şeýle köp alim berenligini aýdýar. Ýakup aýdýar, hiç bir ýurt, hiç bir şäher mary bilen şu wagtda bäsleşip bilmez, marda şeýle köp alimler ösüp ýetişdi diýip aýdýar. Ne şeýle uly ýadgarlyklar bar. Şeýle bol hem baý çeşmeler var. Dimek mer şu döwrüň esasy dünýäde esasy ulum merkezlerinden biri bolupdyr, biri hasaplanypdyr. Indi häzirki Türkmenistany beýik seljuk döwleti barada kinofilmler, şol döwler barada gurrun berýän eserler, çeper eserler ýa-da dokumental eserler döredildimi? Şunun habaryňyz barmy daýerda? Aýratyn belläp geçmek gerek. Olaryň biri Sergey Agajanow diýerler. Ol seljuklar döwrüniň tarihini öwrendi. Ol tarihçi alim, tarih ilmläriniň doktory. Şol adam köp iş etdi. Şonuň bilen birlikde bizim owadoşumyz Azim Ahmet, ol öň opera aýdymçysy da soň operanyň boýdu aýdymynyň boýdu da soň Mar şäherine bardy. Gadim Mara, ol ýerde Merw dikeldiş merkezini döretdi. Hem köp restaurasiýa işlerini alyp bardy. Şoň bilen birlikde gadimiýetiň ýangy diýen gowy bir kitapçı çıkardı. Ol 2 gedek çap boldy. Şol kitapda aýry ýadgarlyklar bardy, tahkik maglumatlar berilýär. Bu man gadymy Mari Seljuklar imperiýasy, olaryň guran döwleti ören uly mesele bolan soň ol dünýä edebiýatyna da sunuwatyna da ýygaldyrypdyr. Ol bilen Mari barada dünýä edebiýatyna çykan bir eseriň adyny aýtmak gerek. Ol Argentinaly ýazyjy Luis Borges'iň Purpur ýagny Gırmızı diýen hekaýasy. Şol hekaýanyň gahrymany gadymy Marinyň Günwatar derwezesinden çykyp uğraýar. Şol derwede Fevrize derwezesi diýilýärdi. Şol 70-nji ýyllar içinli bardy, soň ony traktor bilen tekizläp şol ýerden gara ýol çekdiler. Borges'iň gahrymany kut şol ýerden çykyp uğraýar hem Marinyň üzümlerini wast edýär. Beýleki bir gowy iş. Vladimir Emlinski diýip bir ýazyjy bardy, dramaturg, şonuň Nerv diýen hekaýasy bardy. Ol şol ýerde alınıp barlayan gazu agtarış işleri hem Seljuklar imperiýasy barada aýdyp geçýärdi. Şeýle de Rahim Esenow bilen Şalaşowyň Turanyň nalasy diýen romany çap boldy. Ol eser rus diline ýazyldy, soňra türkmen diline terjime edildi. Turanyň nalasy. Eser gönüden göni Seljuklar imperiýasynyň soňky döwrüni öz içine alýar. Poeziýa barada aýdylanyna Gara Şahyryň Seniň üstüňde diýen goşgusy var. Ol aýdymy öwrülen Mari Şahu Jahan asly mekanym jan berip jan alym seniň üstüňde diýip başlanýar. Şeýle de rus şahyry Vladimir Logovskoýyň gadymy Marinyň garasynyň üstünde bir derwişiň oturandygy suratlandyrylýar. Şahyr şol derwişiň ýüregi gyzyllardan hem aklardan hem arasynda gatyp pek şonuň ýüregi diýip waspedya şol döwürde şol sözi aýdyp bilipdir şahyr. Şekillendiriş sunuwaty barada aýdylanyna ilki bilen Kempir we Sultan Sanjar diýen şol tarihi grafik iş ýatlap bolar. Olam gündörde gaty meşhur. Şeýle de Edil Sultan Sanjaryň galasynyň etegindäki owada dünýä ýenen modern hudojnik Hoşgelli Şahverdiýew arheologlar diýen işini döretdi. Şol işte de şol ýerdäki alınıp barlayan gazu agtarış işleri onun arka ýüzünde Sultan Sanjaryň mawzileyi görünüp dur. Şol tarihi ýadgarlygy Hoşgelli Şahverdiýew ilkinji bolup şekillendiriş sunuwatyna girdi. Soňra 90-njy ýyllarda belli hudojnik aman geldi Sultan Sanjar diýip uly göwrümli palotna döretdi. Äger uly palotny ol gaty gymmatly 90-njy ýyllarda emele geldi, belki ol türkmen muzeýlerinde durandyr. Ýöne gaty gymmatly hem ören oňat iş. Şoň bilen birlikde heykeltaraş Muhammad Murat Muhammed ibn Asyň şekilini döretdi. Mermerden. Muhammed ibn Asy Sultan Sanjar mawzoleyini döreden arxitektor hasap edilýär. İlkinji uly arxitektorlaryň biri. Fars sunuwaty barada aýdylanyna Çar Nurimov'un 3-nji simfoniýasy bar. Çar Nurum şol simfoniýasynyň adyny Mari Şahu Jahan diýip atlandyrýar. Simfoniýa 3 bölümden ibaret. Başka bölümlerde bütün tarih beyan edilýär. Aýratynam Mongollaryň çözüşüniň
Öň ýandaky ýagdaýlar hem Mongollar bilen bolan söwüşler beýan edilýär. Şu simfoniya gaty bir giň ýagdaýda tamamlanýar. Iň ahyrynda minor ýagny sesin peselmegi bilen gidýär-de birden bir hopuk duruşy ses var ýagny bir jaý odalan bolsa şonuň üçügi gürpüldäp aşat opon ýaly bir şekil döredýär. Şolar ýaly duýgu döredýär. Şoň ýygyndanam erkek adamyň sesi ol Kur'an-ı Kerimden İhlas süresini okuýar. Ýagny Kulhu Allahu Ahad diýilen süreni okuýar. Şonuň bilen hem saz tamamlanýar. Şu ýerde bir bellemeli zat, belli türkmen kompozitory Gül Muhadowyň enisi Nur Muhadow. Şar Nurum türkmen professional sunuwatyny iň soňky eseri döredipdir. Şonuň ýygyndanam onuň töwerini okuýar. Şonuň bilen hem professional sunuwat soňlaryny tamamlandy diýip çıkış etdi. Beýnandyrjy ýagdaý ýöne islesen islemesen şeýle Şar Nurumyň 3-nji simfoniýasyndan soň, Mary Şahujahan simfoniýasyndan soň sunwatda da edebiýatda da bir göze ilerlik uly eser peýda bolmady. Indi şu ýerde ýene bir zat bellemek gerek. Meselem dünýä medeniýetini Rim şäheriniň taryhy öwrenilýär. Rim şäheriniň haçan düýbüniň tutulandygyna çenli takik maglumat bar. Haçan düýb tutuldy, haýsy günden gaýtdy. Bu Rim şäher barady. 20 tomluk kitap bar. 20 tomluk taryhy bar Rim şäheriniň. Gynansaňam Mary şäheri barady. Onuň aýratyn alnynda Selçuklar döwleti barady. Şeýle aýratyn iş ýok. Biz bir nähilidir öz medeniýetimize gadyr bilmez. Onu bir hili gadaply daraşýar, hem ol barada bir düýpli pikir etjek bolamyzok. Indi şu ýerde ýene bir aýdasym gelýän zat bar. Meselem Mary şäherine Umar Haýam baryp işläpdir, observatoriýa bolupdyr diýip. Indi häzirki döwürde şol observatoriýanyň nirede bolandygy, nähili bolandygy belli däl. Meselem Samarkandda Ulugbekiň observatoriýasy bar. Ony Zyatkin diýen arheolog açdy, bütün ömrüni bagş etdi. Özü ýok bolanyny da özüni hut şol ýerde jaýlamagy sargapdyr. Häzir şol alymyň arheologyň mazary Ulugbekiň observatoriýasynyň ýanynda ýerleşýär. Ine marda hereket eden observatoriýanyň nirededigini entek tespitlen oklar. Sebebi häzirki demir ýol çekilenine Bayramaly stansiýasy gurulanyny şol stansiýanyň kerpiçlerini Mary şäherinden söküp getiripdirler. Häzirki Sultan Nazar'ın ýadygärliginiň öňünde ägir uly beýik minara bolupdyr. Adan aýdylýan beýik minara. Şol minarany tutuşuna söküp alypdyrlar. Şol ýerdäki ähli kerpiçler söküp alypdyrlar. Ine getiribem Bayramaly demir ýol stansiýasyna, belki de Bayramalynyň häzirki demir ýol durulgasynyň jaýyna ulanypdyrlar, beýleki guruluşlarda ulanypdyrlar. Ine şeýdip söküp ýok edipdirler. Yine bizde gynansaňam medeniýeti diklemek däl, eýsem ony dargatmak, ýok etmek hereketleri bolupdyr. Tarih babat akşeyle soğuk salat çemereşmeleriň sebäpleri mümkin olan sebäpleri näme bolupdyr Hudaý berdi? Men pikirimçe tarihi bilmezlik esasanam şol barada ündüğün ýoklugy, bir ele alar ýaly bir çeşmäniň, okar ýaly çeşmäniň ýoklugy sebäp bolandyr diýip pikir edýän. Meselem şol Sergey Agajanowyň işiniň ählisi rus dilinde. Ol türkmençe däl, ol türkmen okuyucularına yetmedi. Ya da Pugaçenkowyň işleri, ya da Masonyň arheolog Masonyň işleri, olaryň hemmesi rus diline gitdi. Köpüsi gol yazma şekilinde çap edildi. Propaganda yok, yani düşündürüş yok şol ugurda. Eger de bir düşündürse, bir aýtsa, onu millet ona söýgü bildirerdi. Şol düşündürşüm yetmezligi sebäpli adamlar nähili medeniýeti, nähili uly tarihi ýitirýändiklerini bilen oklar.